Bir gyjak adamyl maňa ýüzlenip sorap batdy. Saatlyk syhypa bir toragymma. Dinläp görelýär. Näme netiň nämedeň? Netiň bir biläýella. Men niýetimmi ýa netiňmi? Hawa. Teň ödülüm daýdaýyn. Allahan belli bir erkege äre çyk. Bize bir düşünürşgesden bir saatlyk syhyp. Toý bereli. Toý etjegim. Nerwim dagy ýaman. Şonu erwi mende de ýaman. Erwet bolýa-da her gerek süýken görsem. Meni görüp başyna ýapjakmy? Ahar melýär. Maňa aşyk boldum haýaby. Akıllı adam, ýeketäk alim adam ekeniň. Dogry aýdypdylar. Gyýdy garasa, dula barar, ýigit garasa, gülalar diýip. Hawa. Gülenam, sen durmuşyňda näme oglanyny gowwarýan? Akça, uzunca, dayıvca kaç oğlanlar olur ya? Onda sana birinci var ya. Hana seri? Wow. Ödüm dine kino düşüp bizde bolýa. Näme diýen sen şoňa? Yok, harlamadım meni öyle. Gülenam, onda sana ikinci var ya. Hana o seri? Ödüm mal alıp mal satýa. Göräýde kapsy uly oçurdyň malyňdan biz aljak diýip. Ödüm pully. Ona näme diýär? Mal wara goýjan sana. Ona mallygy var öýü. Betler var, betler, ýasys bisse. Oo, galandy soňgurlasör. Ay, o sakal neme, tiltek neme yok be. Yine harlamadım mı? Vay nefri, öyle olanı olcadan, ne dayı olcadan, ağaçtadan, oğudancadan, ne firedeydi ha? Kime diýen götürüp golak, ha diýenmi? Oo, hoca. Allah canım. Hocalar. Ağa, ona seret, sana seret. Kelleň ýerinde mi? Näme çykyn onu? Ağayı, hoca, oğudanca, ondan etirlerine verip. Tanış etmedi, etmemiş, öğretmen tanışmalar. Çoram kelik yerine däl öýdü. O tırryklarlykyny ordy men taşlap gidiverdi. Uf. Vay. Ayu. Oo. Näme oturýarsyň? Boy bölçeýär. Boyuň ölçeýänçäň, beýniň ölçe, gir lampan çals. Ölçüp pargalit dur. Çalış bile bu. Atan nerede? Atam da kakam atam öldü. Düzelmediler bular, düzelmediler. Yaşlığımdan garrattılar. Nerede kapı? Ata! Олечка, это для тебя. Турсуно. İçin bir yer. Это сосед мой, сосед. Олечка, это для тебя. Sonra ayırma la oğlum. Kaptın. Ayu, Hı. neymiş savatın? Ayu, bu neymi? Bu oturmuş da öyle otur. Arasala oturun da. Ata, Karlarına ayıram. oňorpsyň. Bar gayrat et, öýdäki lampan ças, men gözden öň görenok, belli kullu görmän rassadyn. Öçük bar pargalit bolupdyr, ylga. Çals. Aslında sen çalışmalay, men lampa. Burna märitsene. Telefon näme üçin ýerde oýdyk? Ende kalk. Telefonla. Ay. Kaka. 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 İçin. Şimdi çağıraydı. Ay, çağırýarlar. Kaka. Hı? Kaka. Telefon geldi. Telefon. Kaka aldım. Şu. Kovmy atayım. Go. Düş gerekken, düş. Alo. Beni restorana geldim, sen nerede? Men pikirimi ýetgetdim. Restorana barmaýan men bu. Näme boldy? Ne üçin gelen o? Dogrymy aýtsam, seni hiç açanam halamokdum. Biz para dälle. Näme diýen sen? Bir hatdan toýmy ba?
Dime gılayık bir kepde wagtyň ada edil özüň ýaly samsygy tapmak üçin. Bakmaysan, mene bir cevap veremem mi? Näme diýseň şonu niye? Öýdäkleňizde men dawno halamam. Borle, sağ ol. Burulaşasym gelen okşan bilen. Davay. Nagam sadece olsun katelden şey. Boldy. Boldy bile alqa. Gelin sen? Geldim ben. Niye dursun? Astanafkan yanına da. Ha, var sınıfta var. Ha, ne gördün ben? Orada duruver, gördüm. Usta dur vereyim. Böyle. Taptım yecemin diyen oğlanı. Oğlan. Vay zor yalar. Dur. İçimin diyen adam sen mi? Ha, o. Eyvah. Kellene. Yok mu? Saçlarına işin olmasın da ne? Gel aşkım. 15 bin fraşkı. Kim yiyecek? Ay! Harcana bile verecek. Hatır sen et yani o kellene vakı. Dur. Para gitsene ya değerim var. Ay dur taş. Nerede mi? Ay hopar. Dur. İçime var hadi. Alo Ece. O tapardadın ne bu? Sardar o mu kelledi lan? Yok o Salamu aleyküm. Şükürda, qowmadın näde? Wi-Fi'nin paranı vereydi. Näme? Ölüp 76. Önküňiz dälmi? Yo, öňkü suwulgan 69. Ha, bol girdi. Öňler dostluk ne gowdy? Bir-biriňi oturup dertleşlerdi. Temalar açylardy, her hilje gyzyklyja şolaň üstüne oturup guruluşlardy. Ne gow günlerdi. Gördün mü bu BMW diýämine futbolka baka döwürşi biriniň agzyny yumdurup ýatyrlar o wara. Öňler sowdagarlar hem gowdy. Biriniň magazynyna girip bir la eşik alsaň, "Dostjan, türsük bilen joraňy goňşuda amandan alay." Onuň sowdasy gata az diýerdi. Ne gow günlerdi. Gördün mü reperler hem kimde karol bolşup. Aman haşaň men bilim ne hel ýatsaň amrakada. Kim karol bolşup bara. Özüňden gör bilen akylly daýwa bir-birini yumdurup otyro. Öň reperler bir-birine sylalydy. Diýip atşaýanyna da bir ýekiji paýşa daýardy. İborly bu torordy şeýip arasyndaky kine. Ýöne bu wagtlar öňler ne gow günlerdi. Akylly sırap ýykdyň la näme bolýar sana? Telefon abnawleýine de şoňra şu senem adrak gira ýaman haýallady da ulen. Indi bugün aşa täze abnawleýine çykyp otyr. Öňler nähilli. Ýylla ýekiji gara abnawleýine çykýardy, abnawi dedi bollanno. Ne öder günlerdi. Ami abnawleýine mal ýanky gowjadatlar. Bol res gurajan. Bara kirler, kir maşinat. Özüm geçenki abi oynap bir zatyn döwäýdiň dipäň deşerim düşündiňmi? Bar.